Şalyny münasibetli badalga berilen şäherleriň çäklerine Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna Bilim, Saglyk goraş we Derman Senaty ministrlikleriniň, Türkmenistanyň Beden Terbiýe we Sport baradaky döwlet komitetiniň, Ilmlar Akademiýasynyň bilelikde guramagyna geçirilen ilmi maslahat, sagdyrlyk we ruhylentlik döwrüň şygary eleme nusgadyr dana pragy diýilip adlandyryldy. Halkymyzyň saglygy we awdançylygy baradaky alada we köpçülikden beden terbiýe sagaldyş hemde sport hereketini höwetlendirmek ýygyderli durmuşa geçirilen döwlet siýasatynyň ileri tulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezidentimiz sagdyn durmuş ýörülgesiniň tarapdary bolmak bilen bu wagtda geljegi nazarlayan tutumly işlere badalyga berýär. Gahrman arkadagymyzyň binýadyny berkden tutan saglyk sport ulgamynaky özgertmeleri uly üstünliklere badalyga bolýar. Bular barada çykyşlarda giňden bellenildi. Halkyň awdançylygy, onuň durmuş derejesini ýygyderli ýokarlandyrmak, beden we ruh taýdan sagdyn berk bedelli aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemal etdirmek baradaky alada Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ugrudur. Şunun bilen baglykda amala aşyrylan işler üçin hormat prezidentimize alkyş sözleri beýan edildi. Pekin paýhas ummany magtumul Praga ýylyna Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň we umumy bilim berýän orta mekdepleriniň okuwçylarynyň arasynda ilkinji gezek geçirilen hereketli we sanly sportda innowasiýalar atly sportyň täze fijital görnüşleri boýunça ýarşlaryň açyş dawary hem şaly tenanyň çärileri bilen utgaşdy. Milli talipler we elektron sporty federasiýalarynyň işen gatnaşmagyna öz borçly sport bäsleşigi netijeli tarapdan häsiýetlenir. Sally tehnologiýalaryň utgaşmagyna dören täze sport ugru bolan fijital sporty dünýäde barha meşhurlyk kazanýar. Onu esaslandyrjylaryň pikirçe şeýle oýlar häzirki döwrüň ýaşlarynyň sağlaşyp ösmegine goşant goşup, olaryň gyzyklanmalaryna laýyk gelýär we talipleriň hemde mektep okuwçylarynyň arasynda uly seslenme tapýar. Gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzda kiber sporty ösdürmek bilen bagly öňe süren parasatly başlangyçlary diýarymyzda sportyň innowasiýon görnüşleriniň ösmegine uly itergi berdi. Hereketli we sanly sportda innowasiýalar atly sportyň täze fijital görnüşleri boýunça ýarşlar ustatlary ýüze çykarmak bilen bir hatarda sportyň belent ösüşleri utgaşýanlygyny äşgär edýär. Açyş dawrasylan utgaşykly ilmde, bilimde we sportda innowasiýon tehnologiýalary atly innowasiýon tehnologiýalarynyň sergisi hem ýaýwanlandyryldy. Ilmi amal maslahata açyş dawrasynda we seriýa gatnaşanlar şeýle uly mümkinçilikleriň döredilýäni üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.